Men maşkanamyzyň ýeke tägýidim. Menim ýekeje oglanlygym bar. Ine matamyň galygyn mähri, çäkli töwgüsi bilen kemala geldim. Orta mektebi tamamlap, ýokary okuw mektebine girdim. Ýokary okuw mektebini göterip, Dowduk şähermizde işe başladım. Özümi juda bagtly saýardım. Emma bagyt diňe ýokary okuw bilim almakda däl eken. Durmuşda kimdir bir seniň ykbalynda peýda bolup, ony özgerdiýän bolsa näçe. Haýkydyr bir ýerde bolan söýgüden özümi gat uzakda saýardım. Ýöne göňülme bolmasa, meniň durmuşymda täpin bir waka bolaýjak ýaly boldy. Salam. Salam. Gorky data köçesine nädip baryp bolarka? Ştaýdan gönüldýän, onsoň çatyryk bardyr. Şondan hem çepeurseňiz, ana şu köçe Gorky data köçesi. Sag bolun. Bolýar. Wah, men ol gyzyň adyna ma soramanlar. Men indi onu nädip taparyn? Dostum, sen ol gyza aşyk bolan adamsyň. Hawa, men ol gyzy çeýle bir gördüm. Men ol gyza indi duşup bilermiken? Sen ol gyzy hiç il tanaň bolma. Men sizi bir ýerde görüpdim. Hawa, siziň ýüzüňiz hem maňa tanyş. Siz menden öňüräk Gorky data köçäniň salysyny sorakdyň. Şol ýerini tap bildiňizmi? Hawa, o ýer tapdymla, ýöne sizi tap bilmedim. Men näme çekdiňiz? Size sag bolsun aýdajaktym. Meň adym Arslan. Siziň adyňyz näme? Men adym Cemal. Bu bolsa men jogaram Gülşen. Gyýlar meni bagyşlan, men dostum çağırýar. Ýogsa da Cemal, siz maňa öz telefon beliňizi aýdyp bilmersiňizmi? 45 72 94. Onda men size jan ederim. Häzir barýan bir munçuk. Bolýar. Gyýlar sag bolun onda. Sağ olun.
Salam. Salam. Cemal bu sizmi? Hawa. Men Arslan. Oňat Marslan. Oňat, öz ýagdaýlaryňyz nähili? Oňat. Cemal, şu gün bir seyli wagtda duşup bilersmi? Meniň size aýtjak zatlarym bar. Siz maňa aýtjak zatlaryňyzy telefonla aýdyp bilmeýärmi? Ol telefonu gürrüm däl. Men siziň özüňizi görsem gowy bolajak ýaly. Bolýar onda. Men seýliýärge sagat 5-e baran. Borunda men garaşýan. Bolýar. Sag bolun. Bağda duşup min sana sevim beyan edeyim. Bağda duşup min sana sevim beyan edeyim. Salanda salım gülüm gözüm sevi verdim sen bana. Bağda duşup min sana sevim beyan edeyim. Salanda salım gülüm gözüm sevi verdim sen bana. Bağda duşan yar, gülüp bakan yar, aşık ettiğin gülürüm ben olan yar. Bağda duşan yar, gülüp bakan yar, aşık ettiğin gülürüm ben olan yar. Bağda uryar yüreğim, bağda uryar yüreğim, dinle senin derim. Salanda salım gülüm gözüm sevi verdim sen bana. Bahar geliyor, gül açılıyor. Aşığımı bile yapmam ama düşman yar. Bahar geliyor, gül açılıyor. Aşığımı bile yapmam ama düşman yar. Batı uryar yüreğim, batı uryar yüreğim. Dinle senin gereğim. Çalanda salım gülüm gözüm sevi verdim sen bana. Daşaryn howaly şeýle bir gowy. Alo, Arslan, sen nireday? men şäherde seyli wagtda aýlanyp bördüm. Siz nirede? Sen şehirde aylanıp Men Jemaly öýüne urutup barýan. Menem alyp gitseňiz-de. Onu sen daşına çıkıp dur, var ya sen. Bolýar.
Ay ulanlar jan etdäli. Şäherde aýlanıp dörsiýe. Menem arkysyňy zaňydım. Cemal, şu gazetede täze çıkaran aydımlan var. Sağ ol. Vay dogonum, Arsan bar sen bu yerden derrew git. Bolmasa olar seni. Sen bir kaçtan ay. Han sen bir yene bir gerek görünceğim yanına. Bolýalay degmeden aýdy. Hani yürü, düşöňe. Alo, Ýagdaýlaň nähili? Umut, öýde ýagdaýlaryň nähili? Men ýagdaýlama gowy. Ýöne senden men çalyp boldum. Sen meni gaýyp etme. Men Umut. Ýanky bolan waka üçin meni bağışla. Sen näme üçin menden ötünç soraýan? Sen bärde günäň ýok. Men seni sevgim üçin ölmäge de taýyn. Bizi hiç kim hiç bir güç aýratar bilmez. Men sana bolan sevgim hiç haçan öçmez. Menem seni yüregim bilen söýýän. Bizimni haçan buluşup biler. Bertir men seni iş ýerine baryp alyp gaýdarym. Bolýar. Men sana garşýan. Görüşýänçe. Sağ ol. Salam. Salam oňatmy. Nähil täze mikrofonlar bar? Ine şu täze geldi. Şolmy? Alhan göreýin. Gowularmy şu? Başga görünüşleri ýokmy? Ine şu görýän sazurallyň hemmeten täze tapurda gelen ýükler. Arkaýyna alyber ýaman gowudur. Näçe diýen bulan baha? $800. Bärek bolan okmy? Bolýan ýerde aşar. Bolýanmy men şunu alýan? Bolýan esip etsin. Salam. Salam Arslan. Gowum selvi ýagdaýlar. Gel geç otur. Sana päsgel berýän nälermi? Yokla. Arslan işlerim unutma. Ha, Umut. Umut mu ýagdaýlar? İşläp ýörsiňizmi? Hawa. Arslan sen naharlanma geldinmi? Hawa. Şu taýda oturuver bile naharlanaýar. Menem naharlanaýyn nik geldim. Şeýlemi? Onda oturuvereň. Kursdaşlardan görýänim mamy? Ýa olar hiç näme habarym ýokmy? Gyýlara görýän kursdaşlarymyzam Arslan täze şekilläýdim çykartdyr diýdiler. Hawa ýaň ýakynda çykardym. Gaty gowurpdyr diýerler. Men özüm tek göremok.
Ýöne kursa şeýlerime görüpdirler. Haýdymam halatdyrlar. Alo. Alo, Cemal, Arslan akıllı kafede bir gyz bilen oturla. Sen ondan habaryň barmy? Kim bu iz bilen otur? Kimdigine bilenmok, ýöne ýaman şadyan gülüşwe oturlar. Öz gözüm bilen göreýin diýseňem, men şu wagt akıllı kafeň öňünde dur. Sen maňa garaş, men häzir barýan. Cemal, durup dursana. Cemal, men dinlesene. Abonentin telefonu öçürülünür ya da ol hizmet etiş kağıdından daştadır. Telefon abonentin включен или находится вне зоны обслуживания. Alo. Salam Cemal. Sen näme üçin maňa jaň etdin? Cemal, seni ýalňyş düşünme. Men diňe seni süýýän. Ol gyz. Sen ýene meni söýýän diýip başyma aýlajak bolma. Sağaman yaşadık yaltı cahana Mana bir sen gerek Yeke sen gerek Sağaman yaşadık yaltı cahana Mana bir sen gerek Dine sen gerek Gödüller bedene Sile çıkana Mana bir sen gerek Yeke sen gerek Bana sen gerek, bana sen gerek Yalancık yar yüreğimden dilimden Var tüfedim boşarımdan kolumdan Milyonlap yıllardan mümlep gelimden Bana bir sen gerek, yeke sen gerek Yalancık yar yüreğimden
daryalamy sen üçün sarp etjek halmanamy aşkın ody çeki daryalamy sen üçün sarp etjek halmanamy eger dilim alsalar da canımı bana bir sen gerek yeke sen gerek eger dilim alsalar da canımı bana bir sen gerek dinle sen gerek sen beni öldürdün koymorsun geri ahtaca yıllaşın verdim ederi kalbımın baharı ömrümün nuru bana bir sen gerek yeke sen gerek sen beni öldürdün koymorsun geri ahtaca yıllaşın verdim ederi kalbımın baharı ömrümün nuru bana bir sen gerek dinle sen gerek sen bir bilen çınar elitme datman aşkodu da bulup tepemden batyar yalnızlıktan yanıp batında buzlar bana bir sen gerek yeke sen gerek sen bir bilen çınar elitme datman aşkodu da bulup tepemden batyar yalnızlıktan yanıp batında buzlar bana bir sen gerek dinle sen gerek На твой телефон пришло новое сообщение. Посмотри, вдруг там что-то важное. Cemal sen yanlış düşünme. Sen dünkü gören gıydın, ol men kursaşydım Selvi. Men kafeye naharlanma üçün bardım. Selvi bolsa kafede otur ekeni. Biz ýöne bile naharlanaydyk. Men diňe seni seýýär. Maňa senden başga hiç kim gerek gel. Cemal, bizimle toy etsek nähil bolar? O nähil toy? Biz bile durmuş kurup toy tutsok diýär. Bilmedim. Sen şoňa razymy? Men sen dünýäde iň bagtly gyz ederim.
Aslanım gel gittin. İyisi WhatsApp yapılı. Aslan. Sen mi oğlum gel. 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 Oturan diye mi görüyorum ama. Oğlum. Gel. Oğlum sen bilen bana buldun değil mi? Oğlum biz bir komşu otun bir bile kutu bolduk. İnnem şow bilen bir görüşäýsem diýetne kakan bilen bile maslahatlaşdyk. Özümiz goýunumuz diýetdi de sen hem şow ile görüşäýsem diýetdi. Ece men ol bilen görüşüp biljek gel. Siz men radyçylyk malman näde kuda bolup bilýäňiz? Oğlum bizim kakan bilen bile gidip sorawydy, gidip gördük. Ýa atasyna mewdular, yerlerine mewdular, gyýdyň özüne mewdular, gowy yerler ekeni. Ece men öz halayan gyýdym bar. Maňa şonun başga gyýdy gerek gel. Vay o ne hile gyýd? Ece o akylly, gowy. Edepli, gowy maşgaladan. Oğlum bizim hem kutu bolan yerimiz bir gowy yerler, oğudun, akylly, edepli, işli şo tögere onun hemmesi öwdü. Ödem tögeleme bir akyllyca oğudan edekan oğlum görseň özüň hem halarsyň şonu. Yok Ece, men aýtdym ha, maňa şondan başga gyýdy gerek geldi. Gowy siz şolara gudaçylyk etseňiz gowy bolar. Ol şäherli, şäheriň içinde ýaşaýar kim, şo taýda işleýär. Şäheriň içinde. Gerek gel oğlum. Şäherlik gerek gel. Şäherligde özüň var, başyň bolan aýladyk, kelläň aýladyk. Şäherlik gerek gel. Biziň mana olawadan baran aýdymyz. Gülýäli, owaly, ejet kakasam owy, edepli, ikramly öýdüm. Akıllı başlı. Bir tane şow bolýar. Ece, o uydam akıllı, edepli, gowy. Yok oğlum, bir de şäherlik gerek gel. Sen şo biziň diýýän gyýdymda alarsyň. Ol şäherlik sen gözüň maşyna ýapdyra. Hiçbir ýene taňam bir öz çagasyna, perdentine ýamanlyk bolmy? Inhä basym maksat eder, sähedinem belläs. Bir näme diýsek senem şoň bilen olarsyň. Oğlu enesiniň atasynyň diýenden çykmalylar. Diňe biziň aýdanymyz bilen olarsyň. Alo, Cemal, bu men Arslan. tanıdım. Ertir men sana ikinci duruşan yerimizde saat 5'te garaşýar. Emmolle, sen sesin yaman gamyň çykýala. Var ertir görüşümizde aýdarym. Sen bararmı? Bor, men bararym.
Salam Arslan. Näme ýüzüň salyp görünýärli? Cemal, men enem atam biraz gözüňi tutup ýören gyýdyň alyp berjek diýerler. Olar bilen guda bolupdurlar. Sen öz eneň ataňa men barada, meni söýýäniň barada aýtmadyňmy? Men aýtdym, ýöne olar bizim durmuş gurmamyza düýbünden garşy çykýarlar. Cemal, dursana, ağlamasana. Arslan meni goýuber, saklamasana. Cemal, dursana, men dinlesene. Arslan, men seni dinledim. Egerde sen meni söýýäniň çyn bolsa, ýolumdan bir aýryl. Günler geçip dur, ömürden geldi. Hani sevgimi yitirdik nerede? Akbalım seslen olan, sevgime dolun. Sevgimden dindim ana, ömreden oğlan. Mini irese, İzledim sen süyen gönlüm yine yeretse. Yüreğimde senin sevlem beni eretse. İzledim sen süyen gönlüm yine yeretse. Yüreğimde senin sevlem doğuşup bilem o. Senin mehrin hiç kimde yok, tapıp bilem o. Uçtan geçin sen bilbil yok, menne karar yok. Gece okuyun gün yok, onda bilem o. Senle sevmeyin ahyanetin yok. Sen suyumdun dolu yürek, bugün ağladı. Bana kaydan yollarımı duman bağladı. Yan için bu geceler sensin ağladı. Sol geceler gözyaşları saçımı örledi. Mini erese, İzledim sen süyen gönlüm yine yeretse. Yüreğimde senin sevlem, kalbimde odun. Seni özgürlere devmen, ah canım senin. Düşünsene geçebilmem, doğuşup bilem o. Senin mehrin hiç kimde yok, tapıp bilem o. Uçtum geçen sen bilbil yok, menne karar yok. Gece okuyun gün yok, onda bilem o. Seninle seveyim ahyanetin yok, sen yok. Beni erese, İzledim sen süyen gönlüm yine yeretse. Yüreğimde senin sevlem, kalbimde odun. Seni özgürlere vermem, ah canım senin. Düşünsene geçebilmem. Doğuşup bilem o. Senin mehrin hiç kim
mı Cemal? Cemal, Arslan sevmeýän gyzyna öýerjekmişler diýip gürrüň etýärler. Sen ýa habaryň barmy? Hawa men bilýän, Arslan aýtdy. Biziň durmuş bolmamyza onuň ina takrary eder. Bizinle näme etmeli? Borla jorajan, umytdan düşme, bir ilacı tapylarla. Bolunla men gideýin. Salam Cemal. Salam. Cemal, sen menden gatwyrmy? Sana bolan sevgim men ýüregimde hemişe ýaşar. Men başga biri bilen öz bagtymy gurup bilmem. Sen meni başla. Men seni günäkärlämmi var. Biz söýgümizde bir wypalyk etmedik. Şiir ýadyňa düşýärmi? Hawa, biziň ilkinji duşan ýerine. Men şonda seni görüp maşin saklansam näme diýjegimi bilmän. Saly soradym. Men saly soran ýerimde hiç kim tanamypdy. Cemal, ertirmen toýuny. Şeýlemi? Onda bastı bolsun. Cemal, bilýärmi, ol Arslan uluw hilakçylygyny çurapdyr. Kakası Arslan canım näme de olsa sagamança Hudaý ýyzyna gaýtardy, emmek bolup geçdi. Bannysan sagamança onu küsüň agat öýe geldi, şoňa da şükredip oturun şu an.
Edidalla emmek kolup geçti bolsun na çağa çığmırdan. Hudaýa aýtardy. Kakasyan olu wada utoçlu bardy gammoryn Arslanjanyň öýde görüşmedi, ýene etmedi, olaram gat görüp durasy ýok. Oğlumuz annesi yaterkadan öz halany geçägesine gilet beni günne gidinden atnadı durdy. Biz varat kakas bıçağadan göğünne değmeli. Arslanjan bir sagamança ayağa galyp ýüregi urasa öz halança gydan alyp bereli. Şäher çağatan bolsa akyllyca bolsa çağa eken. Göğünne değmeli çağaçymy. Sagamança ayağa ýüresin öz diýenne deli halany alyp bereli. Sagaman Arslanım ayağı var soň toy şaýyn tutup başlaýaly. O sagamança bir ayağı var, ta öz halança bilen toy taýdan belläli. Öz halany açmyş. O şo günleri edýär Allah ýetirsin bir sagamança galyp ýörese ulçum. Doğru aýtdy. İçe malelle. Ha söylemedim bar gelaydy. Var. Salam. Salam. Salam benim goğum Cemalcan Arslan o çaydadır bar veren anlayın. Ya daylan nähili? Mamut, näme üçin ağlaýar? Senden men çalyp bolam. Ağlama Cemal. Men seni hiç haçan taşlamam. Nisip bolsa, men umut bolsa. Biz hükman öz arzumuza yeteriz. Bizim sevgimiz hiç haçan öçmez. Men sana şunu söz vereyim.
acıp sallarda bile can kestim. Vatanımı gülleye yurduma suda bugün uli toy tut yaz sevgilim bile. Arzu ederdim gülüm sil bağına, senin aydan tüylerin mıdam yadımda. Senin kara güllerim, kara güllerim hiç yadımdan çıkmayan senin tüylerin. Senin kara güllerim, kara güllerim hiç yadımdan çıkmayan senin tüylerin. Senin kara güllerim, kara güllerim hiç yadımdan çıkmayan senin tüylerin. Senin kara güllerim, kara güllerim hiç yadımdan çıkmayan senin tüylerin. İçe mahalleli. Ha bar verdim geri verdi. Bol. Ay ağlasam. Gıydılan uğraşaydım diyecekti. İçinden o yediyle görüşüp bilecekler. Bu yine bir şey oldu. Oy. Benim çok iyi sen gördün ama görüştü. Ağlasam diye. İçinden o yediyle görüşüp bilecekler. Ne bir şey olur. Ey başa tayat başa yok. Oo, Kudra. Neye geldiler? Ne var etler onu? Neye etler bunu? Hayır. Devam bir şey değil. Neye etler bu? Entet bu. Sen okuydun eline tadı gel. Dedin mi üstaydı? Yok olmadı. Nito bol, nito. Sizler davay geliver yana. Başladı geliver. Gül kola uyup periyor. Gül gelen smehat sana maşallah. Ay. Ya anırdan tosta gülüp var ikini gürmet gelen bir denem gör ya. Davay. Başladı. Ve keller nasıl gitti ya davay. Davay. Falan ok. Ne biledim? Kaçıyor yani davay. Gördün mü? Ha? Kalktın mı? Yok, düşmedim. Oyuna git yak geliyor. Tamam. Sıran yakmadın ha sen. Dur. Kağıdın etsene. Yağçılık olmuş var. Hayır. Hava o. Saklığını hiç daha büyüttün ben. Vay seriyon mu yapsaydın mı? Tamam. O sen ne isteyen koy ben bunları kağıdın attı ne koy. Hayır senin babası hayır. Öldürdüler yani. Yerin çaptılar. Oğlum ey. Çıkın ha. Çıkın diyemeli daha. O çıkan o. Eder buradan çıkın ya.
Olarsın sen çıkma. Kaç senin kaç. Acımaya tutuyor ya. Dur seni. Ne не получится. Давай, сын. Давай, ты говори. Ты смеёшься. Давай, ты говори. Что ты говоришь? Что теперь ты будешь делать? Ene atası razı eder. Ene atası razı eder. Ene atası razı eder. Ene atası. Razı eder. Razı eder. Apana o ne fayda? Aaa. Tamam. Я Давай, давай, тоже повтори, я да? тебе говорю. Давай. Ene atası. Razı eder. Biz kaç karı da tadı. Yok, alır. Застрял. Al tu zaps, ediversin et. Zaps et tu. Talya. Telefona. Поставьте. Dur tekne. Asıpladık görünüyorlar, görünüyor. Yaşamadık ne var? Hay aslan. Kekil tozan niye? Ay bak diye, bu ne var burada? Yok ton mu? Ay burada diyor da ya. Hava di. Hava. Onot mu aslan ne? Unut ya. Dünya tüve var adı. Topu toğum. Onot değil seni. Unut. Siz bana aytacak saatlarınızı telefonla aydıp bilen yok mu diye. Ne diye, Fransız ne mi diye, siz bana aytacak diye. Siz bana aytacak. Saatlarınızı Zatlarını. telefonla aydıp bilen yok mu? Telefon yani. Telefonla aydıp bilen yok mu? Aydıp benim zaten. Telefonda aydıp bilen yok mu? Telefonda. Aydıp bilen yok mu? Bu ne yani, otan başka şey var. Evet.